Eziz watandaşlar, Türkmenistanyň halky, häzir ýurtuň içinde bolup oturan zatlardan hemmäniňem habary bardyr. Häzir ýurtuň içinde massowy ölümçilik gidip oturan, keselçilik köp. Bulary meniň çykyp wideoda çykyp zapis edip aýtmama gerek bile ýok. Hemmäniňem habary bardyr bu zatlardan. We inatlaşma koýuňlardany bizere goşulyňlar. Häzir sizler isleseňizler-de, istemeseňizler-de täze Türkmenistan gurulyp başlady. Täze proýektlerimiz bar. Sapar Yklymow, Halmyrat Söýünow iki ýaşulymyzyň saýasynda, akylly, bilimli gençlerimiziň saýasynda, düşünjeli halkymyzyň saýasynda täze Türkmenistany gurup başladyk. We bu täze Türkmenistan sadeje birkaç adam bilen gurulmaýar, bu halkymyz bilen guruljak. Şonuň üçin inatlaşmagy goýuňlardany bizere goşulyňlar, bu halkyň elinde bu zat. Sevdikleriňizi, ýakynlaryňyzy düşünseňiz bizere goşulyň, täze Türkmenistany el ele berip bile guralyň. Sag boluň watandaşlar.